Ey dostlarım gördüm yine bir gıydı, İçimden geçerley kara gözleri. Sanıma dirmandır aydın sönleri, şol gıydı görmesem durabilmem. Sanıma dirmandır aydın sönleri, şol gıydı görmesem durabilmem. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Sendey gözül gıydı ömür görmedim, görsem de sendey gıy söyleyebilmedim. Sensiz bu dünya bana yaman karanlık, gözüme görünmeyi durabilmedim. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Gözlerin mende yer şirin gözleri, sözlerin mende yer şirin sözleri. Ak kolların kalın güler yüzünde, iyice gönlün görmesem durabilmedim. Ak kolların kalın güler yüzünde, iyice gönlün görmesem durabilmedim. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Sendey gözül gıydı ömür görmedim, görsem de sendey gıy söyleyebilmedim. Sensiz bu dünya bana yaman karanlık, gözüme görünmeyi durabilmedim. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Assalamu alaikum Türkmen we telelemin mehriban muştoklary. Arkadaly ýurtda odan diýarymyza bitiren her birine berk jan saglygyny, zähmet üstünliklerini tüýsürmeden ardy edýär. Bagtyar halkyny bedu bady bilen ýaty gece alyp barýan gahrman arkadamyň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan ýylyrt bähwetli ähli tutumly işlerini, diň üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürmeden ardy edip, bugun hepdäniň ýekşembe güni diýmekdir. Türkmen we teleleminna gahrman arkadamyň tagarlaýy bilen ýaýylmak edýän yaş dekenni tansiyetlemeden arasına geçirilen tahdatlı bätişket beşimeden ikinci tapqırın dördüncü toporunun tanslarını asfalamdan bir tomaşa eder. Ýatda diýip mehriban tomaşaçylar 0504 qyty telefon belegimiz sizin hyzmatyňyzda, ýagny sizden gelecek SMS-lere, tekliflere, elbetde sowalara garaşýar sizin uğraşjak her bir SMS-iňiz biz üçin hem ýakymly hem wajyp. Tahdatlı bätişket beşimeden ikinci tapqırının şertleri size ýatda diýip, häzir tansiyetlemeden üçüsi özara bätişerler, üçüsiniň ikisi yarın finala gatnaşmaga huk kazanır, biri bolsa gider. Ini birinci şertimiz bilelikdäki tansları yerine getirmeli. Toporda edýän hereketlerini deňligine, elbetde beden taýdan çeýiligine we saýlajak aýdymyna esaslanyp, hormat eminlerimiz baha bererler. Ýigitlerimiz öz okuýup başarnyklaryna görä şol bilelikdäki tans hereketlerini yerine getirerler. İkinji şertimiz bolsa, saýlama bijet asyna tanyl olmak arkaly gün sahnada haýsy aýdymçyň aýdymy düşse, şoňa görä gysga wagtyň içinde tansiyetimiz tansy taýnap yerine getirmek bolýar. Bu da elbetde tansiyetiňiň aýratynykda, ýekilikde kuýuny ýüze çykarmakda bu şerti saýladyk. Ondan mehriban edişleri tomaşaçylar şu 4-nji toporuň içinden zekinleri saýlajak hormatly eminlerimiz bilen gelin tanış bolalım. Olar bolsa mehriban tomaşaçylar
Maya Kuliba adynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky Ýürüýti Saçyk Mekdebiniň halipa muallimi, Türkmenistan hyzmatda atgylaran işgäri Seyit Nepetov. Yurdumda belli tank toporlarynyň biri bolan, ýagny Laçyn folklor tank toporynyň çeper ýol başçysy, Türkmenistanyň hyzmatda atgylaran işgäri Maysa Eminowa. Telede Türkmenistanyň döwlet tank toporynyň çeper ýol başçysy Didar Agaýew. Telede gepleşimiň bu sanynyň hormatly mihmany ýurdumyzyň ýyllyk aýdymçylarynyň biri Türkmenistanyň atgylaran artisti Şöhrat Saparow. Hormatly Eminowalarymyz, bu gepleşigimizden her birinizi hoş gördük. Elbetde ilkilerini size sunardyk diýäs. Ýatda diýär 3 tane tanışyydymyz. Öz başarnaklaryna, ukuyuplaryna görä şu sahnada siziň öňüňizde çykyş ederler. 2 tanış boýunça da belli bir bakalanyna görä iň az bakalan tanışyydymyz gepleşigimizden gider. Arzulygyňyzy beýan etmäge haýyş edýäs. Seyit muallim söz sizden. Elbette bugünkü günüm dördüncü toparın siyasetsizligi. Oğlanların öňünde ulakan bir jogapkärlik işler. Bularym azap edip öz çykyşlaryny taýinlap gelenlerler. Gelecekde şolaryň tam çykyşlaryny üstünlükli eder diýip umyt edýän. Hormatly prezidentimiz ýaş yetkinjeklerin gelecekde edepli, tertipli öz hünärlerini iyi boljak ýaşlaryň aladalaryny edip giýjegini şunýalyk mümkinçiliklerden üçin köp sag bolsun aýdýarym. Jan sag bolsun, il ýurt bähgitli işleri elmdama rowajak. Köp sag bolun Seyit muallim, arzulygyňyz hatyr bolsun. Maysa muallim söz sizden. Salam alyk mehriban adamlar. Ine şu biziň şu tantitatly bäsleşigimiziň 4-nji topary yarım finala gatnaşmak üçin bäsleşerler. Şu bäsleşige gatnaşýan biziň ýigitlerimize bäsleşikde üstünlük arzu edýän, bularyň edýän çykyşlary teleýaýlym arkaly tomoşa edýän ýaşlara tejribelik bir nusgalyk mektep bolar diýip pikir edýän biziň Kuşdepdi, Çapak, Çarwalar, Çopanlar ýaly bir näçe milli tanslarymız var. Şeýle tanslary döreden biziň dana döredici türkmen halkymyz var. Şu tanslary halk köpçüligine ösüp gelýän ýaş nesillere ýetirmekde mehriban arkadaşymyz şeýle gepleşikleri teleýaýlymlar üstü bilen ýaşlary ruhy taýdan, beden taýdan, sagdynlyk taýdan terbiýelemekde mehriban arkadaşymyz bir näçe işler amal aşyrýar. Mehriban arkadaşymyzyň şu türkmen medeniýetini, sunnatyny dünýäge ýaýmakda edýän uly tagallalar üçin köp sag bolsun aýdýan arkada prezidentimiziň jan sag bolsun, tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Bäsleşige gatnaşan ähli ýigitlerimize de bäsleşigiň bu bölüminde de üstünlükler arzu edýän. Köp sag bolun. Maysa muallim arzulygyňyz hatyr bolsun. Biz siziň beýan eden arzulygyňyza goşulýar hemde Didar Agaýew sergöçürýär başlygyny. Assalamu alaykum. Menem şu bäsleşige gatnaşan ýigitlere ulusçylyklar arzu edýän, emma oglanlar güýçli depgine taýýarlap gelenlerler diýip umyt etýän, öz tansyny, wakasyny tansyn üstü bilen bize düşündürerler diýip araşýas. Eminemiz bilen hormatly arkadaşymyzyň şular ýalyk bize mümkinçilikler ötüp berýän üçin sag bolsun aýdýan. Ahyrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun Didar, arzulygyňyz hatyr bolsun. Lette gepleşimiziň bu sanynyň hormatly mihmany Şöhrat, hoş gördük gepleşigimizde. Gepleşigimiz geçen sanlaryny gören bolsaňyz elbetde gahmak adam taýyndan ençeme ýaşdaky ýüze çykarmakda gepleşikler, bäsleşikler we şu tantidatda bäsleşik gepleşigimizden şoň aýdyň suwutnamasy. Sizem öz gahmak adamyň saýypynda toýlanýan toýdur bayramlamada çykyş edýän joşkunly beýle bir owadan aýdymlar, toýg aýdymlar, watan wata bilen aýdymlar, tanşytlemez bilen, gyýlar bilen, tank toparlar bilen çykyş edýän çykyşlaryňdan ma ýenetilen aýdymlardan ma siz bu gepleşikde geletde aýdymça kömünde tanşyýlan bir aktor taýdan öz okuwyny sahnada alyp beren öz hereketini, ýüz taýdan bir duýgularyny şo oýunçy siz baka bermek istäýär, hormatly sesler. İlk bilene yaş sunat işgärlerine elbette yaş tanşy oglan gyýlary halipadan ýanyna şey bir sahnada şey dans etmek, aýdym aýtmak biziň gahryman arkadaşymyz şunýal mümkinçilikler döretip berýär. Ähli ýigitlere
üstünlük arzu eden. Eminler sizin her biriniz üstüne ardyk ödýär. Ýa-ni sahnan garasyna çykyşyk tans etlemeden tanslarını hem de olaň eňneşiklerine synetdim. Bugun birek bire gabat gelmeýän bir näçe görnüşli tanslara garaşyp biler. Çünki ýigitlerimiz taýynyp gördüler. Ona bir de mehriban tomaşaçylar Türkmenistan bir taraplyk mekaniýalyna dostluk döwletleriniň halklarymyzyň elbetde tanslaryny, däplerini öwrenmekde, olary elbetde şuraya ajaýyp sahnalarda görkezmekde giň şertler döredýän gahryman kadamyny köp sawtyn aýdýar. Mehriban kadamynyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürmeden ardy edip şular ýary ajaýyp ardylar bilen ilkinji sahnada çykyş etjek tansçydymyz. Yakup Kasimov çağırýar. Mehriban tomaşaçylar ediýleşdir tiýlenşiňiz ýaly tantidatdy bäýteşik gepleşmeden döwrünçde pory ýagny Yakup ilkinji bolup tans hereketlerine tomaşa etdik. Ine sahtan haýt hereket taýýarady. Soňra koşun çykyp barlak görjek şu hereket etmek asykynmy Yakup sana şeýle sowal. Näçe wagt gerek şu herekete öwrenmek üçin? Ay esasat özüňe bagly. Ha. Näçe howasy ýapyrsaň şonça da. Oň üçin barmaklar gerekmi? Barmaň ýok gal tölem epläp onu ýar hereket edýär. Näçe wagt çeýip ýürep gördüň özüň üçin? Näçe wagtda durup bilýän şonu ýaly aýakda? Wagt nädir? Ölçek göremi? Ölçek göremi, ýöne. Böyle bellice sahana, dadyna gabat gelse, barlak görem. Ýöne şonu ýaly tans hereketleri bilen en çemegedek diňe bir ýurdumyzda däl dünýä sahnasyna çykyş eden Didar Agaýew. Didar sözüden başlyny. Yakup tuwalama gow çykyş etdiň, çykyş eden tansyň gurzylaň tansy tasa dodip agdalýada şu tans gurzylarda. Gowy etýän hereketleň biraz dürüstlük gerek hereketleňde hemem şo pırlanýan ýerleriň we barmagyň ucuna minende başa barmagyň üstüne milinýär. Sen biraz gapdalky barmaklaňa da agram salýan. Şonu bir gözüňe tutsaň, şeýle men gözüm bilen seredende gowy ulusçylyklar ardy edýär. Hormat bilen eminlemez. Şöhrat, sizem goşukladyňyz bagda başlyny. Ýok, tuwrumy Yakup gowtan etdi. Özüm odan tans. Ýa-ni biraz deňlik taýdan deň hereket etmediler. Biraz olar men seretişme göredi. Ýa-ni professional taýdan gowy tuwrumy. Keşfede gowy ýerdi. Köp sag bolun Şöhrat. Seýitmolum, aýtmolum goşukladyňyz bagda. Aýtjaklarym Yakupcan hereketleriň dürüst bolmaly. We Didar muallim aýtdyýaňa gürjüleriň tansy. Gürjüleriň tansy bolan olaryň kıyamat çallyň bolýar. Çalatynlar. Çalasyn bolýar. Onyalyk bolmaly, çalt eden hereketiň ýöne gelecekde şonu ýerine ýetirersiň diýip umyt edýän. Awalım. Goşukladyňyz bagda. Menem şu kardeşlerimin aýdanlaryna gollaýan gurjuleriň tansy özleriniň gurju halkynyň oturumly yer aýratynlyklary boýunça daş döwregine Ermeni halky, Azerbaýjan halky, Dagestan halky, umuman ýurtlar, goňşy halklaryň medeniýeti bir-birine meňzeýär. Şu tansam şu ýanky adaglanan ýurtlaryň köpüsine yerine ýetirilýär. Ýöne her ýurdun birazjyk özüne mahsusrak millilik häsiýetler goşulyp. Ine şu wagt ýa-ni muallim Halipa dogry belledi. Gurjuleriň beýleki Dagestan halklarynyň ýa-da ýa-ni Ermeni, Azerbaýjan halklarynyň şu tanslaryna seredeninde çalasyn hemem gurjulerde esasy çarwadarlyk, çarwalyk häsiýetler bar. Gurjularyň esasy tanslaryna öňe tutýan
maksatlary köp böküşler alýarlar, ýokarda pırlanmak ýaly ýeňil hereket edýärler. Onam bäsleşigiň inniki sanlaryna da göz tutarsyň diýip pikir edýän üstünlük emraň bolsun. Köp sağ olun. Hormat eminnem sağ olsun aýdýas hemde Ýakup saňa üstün gardy edýäs inniki çykyşyňda, ýöne inniki çykyşyňda üstün gardy etmek üçin nähili nisibeňde aýdym çykyrka. Gelin onu ekrana soňmaş edýäs. Hormatly eminnem hemde mehriban tomaşaçylarymyz. Ýakup Kasyfoň paýna düşük aýdyma ýa-da bir sanyl gomarkaly saýlymy bijet asyna haýy aýdym çykyrka. Gelin tomaşa edelim, görelim. Başlyny. Atın artesi öyle kakaýyň aýdymy ýöne nähil aýdymy, nähil depkini, nähil görnüşdi tanıt etmeli bolsaň, gelin şoň üçin sapar tesirçi bolmaz. Mümkin bolsa başnaky sadyny, giýeriş sadyny iştirseň, ýigdimiz ada käni taýynyp görýär. Başlyny. Gitti sana gitti ünsüm, sana tarap baryan ömsüm, şükür süýüň barlygyna. Diýsen owadan aýdym. Näme üçin? Näme üçin sen şu sahnada dursun çaçyk taýynyp görmäne git, aýdym adam näme üçin? Şoň üçin üstün gardy edýäs. Başlyny. Ine mehriban tomaşaçylar eýleşler. Birinji tanşy ýydymyňa tanşlaryna tomaş etdik we haýsy aýdyň asyna tanşy etmeli az wagty wa. Şoň üçin bizim wagtylen gidermäjik inniki tanşy ýydymyzy sahnama çağırar. O bolsa Serdar Attaýew. Elbette mehriban tomaşaçylar, Gahryman Kadamyň saýtyna toýlanýan isinlik toýdur bayramlarymyzda, ele konsertde tanşy etlemeden, gydlamyň tan toparlarynyň şurýaly joşuny türkmen ýigidine, gydyna mahsus bolan tan hereketleri bilen milli libasyda çykyş edýärler bolan elbette kalplaryny joşdurýar. Bu da Gahryman Kadamyň saýtyndan şu gadymdan gelýän depde surlamady, edim gylymlamady, elbette aýratenlikde bezemek, sahnalary bezemekde uly mümkinçilikleriň aýdyň suwutnamy solup durýar. Elbette bizim Serdara köp sağdyna aýdýar. Joşuny tansaň üçin joşuny aýdymam saýlapsyň. Ýöne elbette bizim ýönesi bolmadygyny ardy edýäs. Mümkin bolsa Didar agay sizden başlaýdy. Başlyny. Serdar, tuğulama öz milli tanıtımı yerine getirdim. Mene ütközük kemçilik tapmadım. Biraz çık şovkun yetenek diýmesen, umuman alanda gowy. Seyitmam, siz üçin hem gowmy? Gowy. Ýöne bir iki sançak bir belligim var. Birinciden eger ýollaşyň bilen bir ortaçyk gelýäňiz sahnaň öňürägine. Erkek kişi ýarty göwri biraz idrakda bolsa sahnaň edýän talaby. İkinji, berde oturup arkaň bilen tomaşaçylary tarap hereket edýän. Onu hemme kişi başaranak arkasy bilen tomaşaçylary tarap oturmak. Arkaň şunýalyk bir aýdyň bolmaly arkaň. Tomaşada oturanlarını şondan lezzet almalı. Solar düzetsem tuwelemet kompozisiýaň elbetde gowy. Köp sağ ol Serdar. Ekranlarymyzda ünsüçi seyredýär. Sebäbi häzir Serdaryň paýyna haýty aýdym ýa-da saat düşürke gelin onu görelim. Paýyna düşük aýdyma tomaş edýär.
Türkmenistan'ın halk artisti, ateli Garyagdyýyň Aydymy, Halipaň her ýerine tren Aydymy diýsen ajap, ýöne sen paýyňa şol owodun Aydymdan haýsy düşdükä. Gelin lezzet bilen diňläliň. Sapar başlandy. Men demin sen bolsa ullakan asman, saçlarım nur edip üstüme dökýär, emma düşür. Şunlara şeyler unda. Elette 3 sany ägirt şahsiýetliň Nur Halmametowyň sadyna Gurbanat Edizowyň şygyryna elette Türkmenistanyň halk artisti Ateli Garyagdyýyň ýönetilmegine maňa seniň gözleriň gitme ýok diýsen, owadan Aydymdan beri. Üstüne bardy go diýär. Sağ olun. Köp sağ olun. Serdar, wagtyňyz az, tiýden tiz. Diýsen bir owadan Aydym ýöne tans hereketler, bir nusxawy hereketler bilen ýerine ýetirmeli boljak diýär. Onda mähriban tomaşaçylar tiňleşimi diýäri, gahryman arkadamynyň saýtyna Türkmenistan bir taraplygyň mekaniýalyna diýsen bir türkmen ýigitlemede tans toparlaryna diňe bir biziň türkmeniň milli tans hereketler däl eýsem-de dünýä halklarynyň tanslaryny öwrenmekde, olary öz ukyplaryna görä sahnada görkezmekde ähli şertlerimiz ba. Bunu ben näme üçin diýär? Sebebi nädir? Inneki sahnamyzda çykjak tansçy ýigitimiz düşünýär. O bolsa Rahim Berdiýew. Rahim, tans et, bilim tomaşa edýäs. Köp sağ ol. Rahim, diýsen bir duýguçul, bir pikirlenýän, oýlanýan, bir owadan tans boly, hatda saýdyňda bir ýagyş ýağmyryň sesemma, hatda tebigatam sen şol duýguýyňa goşulyp, bir figür ýaryna ynanarjak bolýan az buny diýipdiň öýden, ýöne soň azakany öýkeden ýazyp bildiň, tans hereketden bilen köp sağ ol. Mümkin bolsa Seyit Molim serdim bolyn, diýsen bir çuňur seretdiňiz, köp hereketlerine nähili siz üçin? Onanlardy berekella. Ýöne bir açyk ýanyndaky üsün köprak beräýsen, onuň bir açyk bir ol elinden näk tutanda sen üýtgemeli. Ýüzüň özüň üýtgär, ýylgyrarsyň. Şu zatlary bir ýetirsem men göwnüme ýarady. Sağ ol. Üsünlük arzu edýän. Şöhrat, siz nähili duýgular başdan geçirdiňiz bu sady tansy görüňizde? Meňe göwnüme ýarady. Täze tans başlansoň biraz wagt geçenden soň men özüme diýdim, şu tans ýaman gowupdyr diýip özüme kabul etdim. Şoň üçin men eýem olara baha berdim, şoň üçin men gaty boldy tuğulma. Meňe göwnüme ýarady. Maýsam bolum? Sen tahnanyň talap edýän şol 3 sanak talapyny ýerine ýetirip bildiň. Edil sahna gelende tansyň başlangyjam bar. Ösüşem bar, çözgüdem bar, tamamlanşam bar. Sen döreden keşpiň bilen, şu sahnada görkezip bilen, söýüp pursatlaryň bilen üstünlük gazandyň. Indiki tapkyrlarda saňa üstünlük arzu edýän. Sağ olun, hormat Emineme sağsyna aýdýardyň. Emineme belleşýär Rahim, bir hepden dowamyny taýyny pursatdy. Diýjek bolan gadyňy beýana çok söýdüňi, elet Eminleri ynanyryp bildiň. Ýani gysga wagtyň içinde goýjak tansy hereketleň
eminnemede yeterlik bolar mı? Gelin onu şunu bilelim. Sen payına sanını markalayıp hayfi aydımçın aydım düşürke gelin onu tomışı diyaz hemmece müntümüz ekranımızda başlıyor. Türkmenistan'ın atlan artisti Zekinli aydımçı aydımı parlak geldi Nuriyadi Recep'in aydımı yönü hayfi aydımı. Tapar sesirişlerimi eştirsen. Gıyratım kanat bağlap uçedi datan Teginmede uzak yolu geçedi datan Yine görüşün yali em düşünüklü Türkmenin behişti bedevlerini vasf ediyen çap atmatlı desen bir coşkunlu Türkmen yigidine mahsus olayacak aydım. Elbette senin men fikrimçe kan taýynyp görmegem belki gün şuat görkezä. Gerek mi wagt taýynyp görjekmi? Wagt beräýin. Bol ýa-da wagt berýär, hormatyny köp sag bol. Sağ olun. Ondan hem ähran ýeşler, evi tomaşaşlar rahima wagt berýär häzir. Ýöne eýem innik tans şeýdemiz, ýani olam Yakup Qasimov wagty hem jemlenni olam howluga, bizem howlugyaz on tansany görmäge, olam elette tansany size görkezmäge. Hormatly sahnamyza çagyrýas, inniki tans şeýdemiz ikinji şertimiz başlady. Yakup Qasimov tans edýär. Gitti sana gitti ünsüm sana tarap baryan ömsüm şükür tüyün barlığına düzülme kıyın ayralığına nem üçün ağır derdi çekişmedin güldemde anlap gelmedin dermanı yok derdidim menin öňde alaşdym ağır derdi çekişmedin güldemde anlap gelmedin dermanı yok derdidim menin öňde alaşdym. Köp sag bol. Yakup elette tans hereketlerinde esasan aktörlük tarapdan tomşy demde diýsen sözünü saza duýup bildiň. Men üçin sebäbi bu gözleňden şo duýgularyny görbildim. Ýöne tans hereketlerinde eminlemez näme diýip bereke seýtmeli. Mümkin bolsa seýtsen. Yakup, yeni bir ýerde gaýtaýlan. Sahnan öz talap edýän zatlary bar. Sen berde çykanda bunyň bir lirika şeýlemi? Çykanda hökman suratda barmajyklaryny çekip ýöremel, ökjämden ýöremeller bala. Şo zatlary üns ber. Ondan sen elbette sen öz görnüşiňi şoň ýalakdyr. Ýöne kän gezdin sahnada. Kän gezdin. Ve tansip ulakan zat berde görkezmedin hereketlerde. Üstünlüğer duacan. Maýsam bolum. Mümkin bolsa. Yakuba özüne berilen yumuşy men doğru yerine yetirdi hasap edýän sebäbi aydymyň öz aşkylyry kaydym ol islesen islemesen bir söýgülisine garaşýan aşygyň içki dünýäsini berýärde, wasp edýär içki dünýäsini. Sahnada eýlek beýlek ýöränne de ol öz ädimleriniň ählisini gözäçilikde saklamagy başardy. Sebäbi ýangdan bärim diňläp otursa şert boýunça näme tanış aydym berilýär, ol aydymam kakutaýdan ýa-da bir şowgunly, gynanyşly. O ýerde esasy zat şu aydymda içki dünýäni halka yetirmek mümkin diýen aydymyň özüm şol. Şoň üçin sahnada mene şol aydyma mahsus hereketler görüp bildim. Berekella sahnada keşip döredip bildim. Inniki sanlaryna da sana üstünlük arzu edýänjim. Köp sag bolun. Hormatly eminleme tawazyny aýdýar. Elbette eminlemeden bir näçe esasan menem tomaşaçylarym şol senin beýan etjek bolan içki duýguňy duýdurup bildim kan men üçin sahnada ýöne elbette eminlemem şonu duýup ýokurky bakalaryna munasip bolup belki inniki tapqyra senem saýlanma başararsın. Ony asarymdan bileriz. Eminlemeden belli netijesine gelýänçe raşy garaşyp berdiň. Köp sag. Önem ähran tomaşaçylar evi ýerleşler, bäsleşmedi, tans etmek bilen dowam edýär. Hormatly eminlemeden belleşi ýaly elbette gysga wagtyň içinde
tans hereketlerini goýmak elet ol diýseň bir kyn hemde ýokary bir jogapkärçilik iň esasam tejribäni talap edýär. Tans ýetmede bolsa özleriniň näçe ýyl tans edýän bolsalar özüň görgän, bilýän tans hereketlerine esaslanyp özleriniň gorlaryny esaslanyp şo tanslary goýýarlar, ýerine ýetirýärler. Olatda mehriban tomşaşlar eminlemeden belleşýärler, gysga wagtyň içinde başlanykdan görkezýärler. Ýöne bu da gepleşmeden şerti özüni alyp çykmaly. Eletde bizem onda inneki tans ýetmeden gysga wagtyň içinde şertimize göre saýlanan saadyna göre, aýdyma göre taýinli görüp bildimika. Bizem oňa üstünlük ardy edýär hemde Serdar Attaýew sahnamy çağırýar. Men demin sen bolsa ullakan asman, saçlarım nur edip üstüme dökýär, emma düşür. Şunlara şeyler unda saçlarım gar bolup üstüme yağar, saçlarım gar bolup üstüme yağar. Ine mehriban tomoşaçylar synaşyňyz ýaly Türkmenistanyň halk artisti Ateli Gar Ýagdyýewiň ýerine ýetirmegindäki ajaýyp eseriň aslynda Serdar Attaýew öz başlarynyň gysga wagtyň içinde tans hereketlerini ýerine ýetirdi. Ýöne häzir diňläliň, ýagny Didar Agaýew mümkin bolsa sizden başlaýar. Serdar tuwalymy ýerine ýetiren kompozisiýany gowy. Biraz men berjek maslahatlam bir şu aýan gallyrýan ýerleriň var, gapdara. Şonu barmaň ujuny çeksen has owadan görner. Başga mena ütköş kemçilik tapmadym. Ol üstünlükler ardy edýän. Ýene hormat bilen birlikleriniz bagasa şöhrat size geçiräli. Mümkin bolsa eletde aýdym şo komünede sizem halipalamyň ençe aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz, halipaň aýdym aslynda diýseň bir başarnygyndan tans hereketlerini beýan etdi. Siz näme pikir edýäňiz? Başda. Serdar tuwalyma saň gowy aýdym düşdi. Halipalan aýdymlary. Şol aýdymyň özü bir tans. Şol aýdym dinleýäňde eýem keşfede giresiň gelýär. Bir hili tansam edesiň gelip durda. Şu owdan aýdym sözler, ama owdan benim pikirimçe sen gowy keşfe girdiň. Koreografiýa taýdan men hiç hil sözüm ýok, tuwalyma gowy tans etdi. Feitmon Serdar, diýsem sana kyn saz düşdi. Sebäbi Atagelli Gar Ýagdyýewiň aýdymyny tans edip, tans koyup, yerini yetirmek öğren kıyın. Tüvelemesinin eden hareketlerinde şonda bir ütköşük bir duygular men gördüm. Yönü bir kiçirek bir aytsak zadım, yüreğinde barmağın uğusunu nuskovu aydım. Nuskova hareketlerine nuskovu olmalı. Sahnan talep ediyen nuskovu tanslarda barmaklarını çekmek yüreğinde. Köp sağ olun. Berilme saatlarınız üçün Serdar, ona näme? Asalımdan sahnamyda ýene görüşürüz. Netijäni eletde eminlemizin bir netijesini bileriz. Köp sağ olun. Ona mehriban tomoşaçylar eýleşlerim. Sahnamyzda soňky çykyş etjek tançydymy çağırýas. Gysga wagtyň içinde gowy taýynyk görüp geçdimkä. Gelin onu göreliň hem de tomoşa edeliň. Sahnamyzda Rahim Berdiýew tans edýär, bizim tomoşa edýäs. Gıyratım kanat bağlap uçedi vatan, sevinmedi uzak yolu geçedi vatan. Kovup gelyen atları iken kalırdı, sayılan barha bedevi. Oyarsın kuvatın gayratın senin, gayratın benim ey. Çu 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 çap çap çapatıma çap. Hey çu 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 çap çap çapatıma çap. Ayıp olur qalay tağıda, bayrağı alsaq qışqınımız dönerle yağa. Kovup gelyen atlar iken kaldırdı, sayılan barha bedevi. Koyarsın kuvatın
gayratın senin, gayratın menin ey. Çu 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 çap çap çapadıma çap. Hey çu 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 çap çap çapadıma çap. Ile mehriban tomuşlar tinleşigi diýäli Türkmenistanyň atgan artisti parlak gelýärmiz Nuradir Ýajew ýernetirmegi näki Türkmeniň uçur ganaşdy bolan bekişli bedewlerime wagt edýän bir joşgyny aýdymyna Rahim Berdiýew joşgyny bilen elete tans etdi. Didar Hem tuvalama tantın gowyerine ýetirdiň. Şowkun gerek ýene de. Ondan hereketlerin üstünde işlemeli. Düşünýän tans, gysga wagtyň içinde tans goýmak kıyın zat. Ýöne edýän hereketlerini sazyň kakybyna görä ýerleşdirseň, şonu gowy bolar. Sazy aýdymda diňe bir çapyk suwaryň hereketini näle behisli bedewlenmeden edýän hereketler we ýöreýüşi, şo zatlaram tansa geçirip tansy ýerine ýetirseň, hasam owadan bor. Düşündiňmi şu wagt? Behisli bedewlenmedi we ýöreýüşi, çapşy, Ekin batyp ýöreýişi. ayagyny hereket edişi, şolar tansa geçirsen, has görnükli bolar. hani tip bolsa inniki tapqyr ýarym finaly geçirseňiz böküp pırlanıp görkezler bu demek. Seyit Molim şohra goşşokladyňyz barmy? Bak. Rahim. Sahnan öz talap edýän zady senin borjun saz bilen hereketi birleşdirmek. Men şonu dogry emaysam görüp bilmedim. Elbetde birinji gezekde bir sazyň bir başyny dinläp az meşberde onu tans koymak ansat däl. Elbetde sana kıyın sazım düştü. Ýöne tansy ýerine ýetirşiň tugelemi erbet däl. Aýdymyň nirede gutarjagy bulara belli däl. Gowo. Käbirleri dolu jemläp ýetişýärler hereketini. A sen ýaňy hereketini dolu jemläp ýetişmediň, saz gutardy bolyn, senem hereketini jemlemediň-de taşladyň da durduň. Belli Ýöne- däl näme tuturjak Yok, insanın. şonda da inniki tanışlarında gözüňne tut, sen tanışçı. Saz iri gutaranyna da, sazy birden kesäýenlerine de ziýany ýok, sen tanışyňy, hereketini jemläp gutar. Köp sağolsun aýdýas, hormatly Emin Nemet elette saýadyň soňuny jemlemeli, ýöne gepleşmeden jemlenýän prosesler asalymdan bolar, ýöne oňa üçin elette Emin Nemet'in belli netijäge gelýänçe garaşyp berdim. Köp sağ olun. Ine mehriban tomuşçular, ediz watandaşlar, tansy itlemediňe tanslaryna tomuş etdik. Innem gezek nowatyny hormatly Emin agdalamada geçirýär. Olaryň öz gezeklerine belli bir netijäge gelip, zehin iki tansy itleri saýlarlar diýip umid edýär. Ondan näme? Biziň bilen galan asalymdan haýt tanslarymyň innek tapara çykjagyny bilersiz. Mehriban tomaşaçylar, ediýleşler, seýnaşyňy diýäli gepleşmeden ahyry pursatları iň bir sabarsyzlyk bilen garaşylan pursatlar, tolgunjy pursatlar gelip etdi. Sahlamyzda 3 san tansy demez Rahim, Serdar hemde Yakup özleriniň taýynan tanslaryny we gysga wagtyň içinde taýynan tanslaryny öz başlanykçy görkezdiler, eminlemedem öz bahalaryny berdiler. Inni diňe netijäni eşitmek galýa. Taýynmasaňyz o netijäni men aglan edýän. Tansadatly bätiş gepleşmede yarım finalyna gatnaşmaga hukuk kazanan biziň ilkinji tansçy ýigidimiz Rahim Berdiýew. Rahim'a da finalda ödýäs, yarım finala taýynyp görmäge gidip biler. Inne bolsa mehriban tomuşçular, mümkin bolsa ýetler, sahnamyň merkezine gelmeni haýy edýäs. Serdar, Yakup. Inne kepleşmede ýa yarım final. Şoň üçin hem soňky ikinji tapgyrymyzda 4-nji toporda çykyşdan 2 san tansy edimiz. Ikinji finalda ödýäs, ýetler Elet bätäşik düşünýäsiňiz umid edýäs, Yakup, Serdar. Ondan näme? Mehriban tomuşçular ediýleşler yarım finala çykan inniki tansy ýigidimiz. Serdar Attaýew. Kutlaýar Serdar, köp sag bol. Yakup mümkin bolsa merkeze gelmeni haýy edýäs, kiblenen sağ olsun aýdýas, elbetde
bir näçe gepleşikden dowamyna bir näçe görnüşdäki tanslar ýerine tirdiň. Mundan beýlemde şu sayla bolan urunda diň üstünlikle kemra bolsun. Nisip bolsa arkadaly ýurtda toýlanýan toýdur bayramlarında da, konsertlerde, sahnalarda görüşürüz. Mümkin bolsa arzulygyňy eşitsek başlyny. Biz ýaşlara şunýal sahnalarda çykyş etmege mümkinçilik döretip berýän. Arkadagymyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sag bolun. Ýakup ýene bir ýola üstünlik kemra bolsun. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Ine mehriban tomaşaçylar edi iyileşler. Synaşyň diýaly biziň soňky tansiyetlemez belli boldy. Ýagny soňky ýaryn finala çykyş etmek huk kazanan tansiyetlemede tomaşa etdik. Onu näme? Ýaryn finala çykyş etjek tansiyetlemez toparlama jemlenni elbette hemme toparlara täze şertler esasyna inneki hepde ýagny hepdäne gekşenbe güni hemmesine siz tomaşa edip bilersiňiz. Biz bolsa ýene bir ýola şoňky sahnada çykyş eden zihni tansiyetlemeden içinden zihinleri saylamakda özleriniň tejribesi esasyna maslahatlary beren, baha beren eminlemede yüzlenip sag bolsun aýdýas. Ýene bir ýola alyp baraýşyňyz üstünlik hemra bolsun. Ikinji tapgyrymyzdan jemlenni. Hormatly eminlemez öňümizde hepde ýaryn final boýunça ýetdemez bäsleşýärler, şertlemedem has kıynaşar. Mümkin bolsa bir maslahatlaňyz ýene bir ýol berseňiz, arzulygyňyzy beýan etseňiz, Seyit Mollum başlandy. Bir bäsleşlik. Bäsleşlikde hemmesi ýeňisi bolup bilmeýär, o belli zat. Kim şu bäsleşlikden şumat giden bolsa şolar ruhdan düşmeli däl. Elbetde gatnaşyjylaryň hemmesi hem şumat öňkü tejribelerini öňküden artdyrarlar diýip umid edýän. Şunýalyk mümkinçilik döredýän arkadagymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, il ýurt bähwitli işiňiz rowaj alsyn. Köp sag bolun Seyit Mollum, arzulygyňyz hasyl bolsun. Maýsy Mollum sizden buňky tansiyetlemediň getiren tanslaryndan nähili ütgeşme birinji tapgyrdan ikinji tapgyrda tapawutlar barmy? Ýigitlemez kämilleşýärmi? Mümkin bolsa. Elbette bäsleşigiň dowamyna biziň gözümüzün öňünde ýem ýigitlerimiz özüniň bir tijenmegi esasyna tejribe toplanlyklary görünýär. Bir tansyny beýlek tansdan hassa dogry, dürüst ýerine ýetirmek üçin tijenler mehriban arkadagymyza şeýle döredip berýän ulu mümkinçilikler üçin, atalyk aladalar üçin sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Ähli bäsleşige gatnaşan ýigitlerimize inniki ýaryn finallarda ulüsünlikler arzu edýär. Köp sag bolun. Maýsy Mollum arzulygyňyz hasyl bolsun. Didar sizden başlandy. Sag bolun, tuweleme tansçylaryň hemmesi ýigitlerimiz gowy çykyş etdiler. Bir-birinden ökde jogapkärli taýarlanyp gelipdirler. Medeniýet sungat işgärlerine hormatly arkadagymyz şular ýa mümkinçilik döretip berýän üçin ul sag bolsun aýdýan. Ahirman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj bolsun. Köp sag bolun Didar, arzulygyňyz hasyl bolsun. Hormatly emin hökümine gepleşimi bu sahanyň mihmany bolan Şöhrat, sizden ähli täsirler galardy, türkmen ýigitlemediň bir näçe görnüşdäki tanslar ýerine ýetirdiler. Hormatly başlandy. Indiki tapkara çykýan oglanlary üstünlik arzu edýän şunýal mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sag bolun. Hormatly eminlemez siziň her biriňizde köp sag bolsun aýdýas. Gepleşimiziň her sanyndan siziň işiňiz hasam kynnaşýar sebäbi onarsan tansyň içinde diňe 4 sana saýlanıp bile olaň içinden bir ýeňjini ilette biziň mehriban tomaşaçylama saýlar. Şoň şeýlem biz size inniki tapgyrlarda da alyp barjak işleriniz üstüne arzu edýäs. Gepleşime gatnaşygyň üçin köp sag bolun. Ine mehriban ýeşe edi tomaşaçylar synaşygy diýaly tansydaty bäsleşik gepleşimiziň ikinji tapgyrynyň 4-nji toparam tansyny ýerine ýetirdik diýmek. Şunuň bilen ikinji tapgyrymyz jemlenýär. Geljekde ýani hepdäne ýekşenbe güni siz tomaşa edip bilersiňiz, tansydaty bäsleşik gepleşimiziň ýarym finaly, ýani birinji ýarym finaly. Olar bolsa 4 sany tansiyetlemeden ibarat bolar. Olar bolsa ýürütip ýarym finalyň şertine görä özara bäsleşerler. Ýönüme bazady aýdatmy gelýär, hasam gyzykly we siz üçin bir hasam bir taýnykly, şu ýekşenbe güni çatyrlak gelýärdiňne diýmek üçin, taýnyk görmek üçin. Hinaşyň diýary gepleşimiň her sanyna bir tansy gaýdýar. Yarın finalda bolsa 4 sany çykyşyk tansçy ýigitimiziň içinden 2si gaýdyr. Biz ýigitlere üstüne arzu edýäs. Biziň milli tans sunugatymyzdan bilelikde dünýä halklarynyň dostluk döwletleriniň tanslaryny için öwrenmekde giň şertler döredip berýän medeniýetimiziň sunugatymyzyň hak howunary, gahrman arkadagymyzyň janyny sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan il ýurt bähwetli
umumy adamzat ähmiýetli beýik tutumly işlerine diňe üstünlükleriň ýar bolmagyny tüýsüremeden ardy edýär. Hemde Mehriban tomajyçylar eýleşikligine hoşlaşýar uzak wagtlar. Hepdäniň yekşenbe güni Türkmen Hawa Teleýlymyna tansidatly bäýatçyk gepleşiminde görüşýänçä hoş wagtyňyz. Tansit Tomaşew.